Yan yakina Türkmenistan'da bir hojuluğu bir kanun girmäge finanşanly gaýdylýan bir polisiýa uniformaly erkek adamyň ýöneköý raýatlar tarapyndan soraga çekilişini görkezýän video sosial ugramlarda peýda boldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Marynyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleriniň bu video boýunça onlarça adamy soraga çekýändigini habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu waka Mary welaýatynyň Tawtabazyr etrawynyň bir obasyna bolupdyr. Daşarda düşürilen videodan görnüşine görä bir hojulugy girenlik aýdylýan polisiýa işgäriniň eline süýşe bar. Azatlygyň habarçysy polisiýa işgäriniň elindäki süýşeleriň arak we piwa süýşelerdigini hem de onuň özüniň serhoş ýagdaýda bolanyny habar berýär. Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan başga bir polisiýa işgäri öz kardeşiniň girmäge finanşan öýüniň maşgala başysynyň Türkiýede işleýändigini we onuň 3-4 aýda bir gezek izde galan maşgalasyna puly berýändigini aýdýar. Videodan görnüşine görä ýöneköý raýatlar polisiýa işgärdi gaýdylýan adamy bir maşgalanyň namusyna göz dikmekde aýplaýarlar. Bu video ilk başda TikTok ulgamyna paýlaşylypdyr. Ýöne soňra YouTube we beýleki sosial ulgamlarda hem ýaýradylypdyr. Azatlygyň habarçysy bu video boýunça oba ýaşaýjylarynyň yerli Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri tarapyndan soraga çekilýänliklerini, şu wagt içinde onlarça adamyň yerli polisiýa bölümine äkidilendigini habar berdi. Edil häzir ol oglunlaryň elinden el telefonlar alınýar, telefonlardaky videolar pozulýar. Olaryň köpüsiniň TikTok sahypasy petiklenýär. Şeýle-de olaryň kim bilen bu videonu paýlaşanlyklary derňelýär. Videonyň aşagynda negativ tesbir galdyran adamlar hem anyklanýar we soraga çekilýär diýip polisiýa işgäri anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä bu iş möhüm işgärler tarapyndan derňelýär. Polisiýa işgärleri şular ýaly hojalyklary gorap saklamagyň deregine olaryň namusyna degýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Videodan görnüşine görä ýöneköý raýatlar bir hojalygy bet niýet bilen bir kanun girenlik aýdylýan polisiýa ofitserini özleriniň prokuratura arz etjekdiklerini aýdýarlar. Azatlyga ma'lum bolşuna görä howpsuzlyk işgärleri bu maşgalanyň dul degişir goňşularyny, dogan garyndaşlaryny we waka boýunça şikayet bildirýän islenlik adam uzak möhletli türme tutsagylygy bilen haýbat atýar. Gurrun edilýän polisiýa işgäriniň şahsy maglumatlary Azatlyk radiosyna ma'lum, ýöne redaksiýa bu maglumatlary çap etmekden saklanýar. Polisiýa işgäri soraga çekilipdir, ýöne habarçymyzyň çeşmesi onuň jogapkärçiligi çekilmändigini aýdýar. Polisiýa ofitserini soraga çeken kardeşleri çeşmäniň sözlerine görä gülüşüp oňa biz seni goldaýarys ýöne tutulman etmeliligini ýerler. Beýleki bir polisiýa işgäriniň sözlerine görä waka gatnaşan polisiýa ofitseri gara tegmili bilen işden çykarylmaz muňa derek onuň çet etraplaryň birine ýa-da ýangyn söndürüji gullugyny geçirilmegi mümkin. Edil häzirki açlyk döwrüne imäge çöregi gaýgy bolan hojalyklar görnetýän köpelýär. Şondan peýdalanyp ilki bilen hukuk goraýjylar maşgalalaryň namusyny depeleýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň arasynda yeňil ýel paý kömek wadalary bilen ýalňyz ýaşaýan ýal maşgalalary duduk gurýan işgärler bar. Halkyň agla we bölegi hukuk goraýjylar tarapyndan uly kötençliklere sebäp bolýar. Ýöneköý raýatlar hukuk goraýjylaryň üstünden ardy şikayet etseler olar dinlenmeýär. Gaýtam olaryň özlerinden bahana gözläp başlaýarlar diýip beýleki bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlyk bu waka boýunça Marynyň welaýet polisiýasynyň kommentariýa alyp bilmedi.